ertiriniz hayırlı bolsun aklım. Ertirme bekni bilemek beni umuman sağını kutarıptır. Dere kutaranyala görünüyor yönü kutaranıptır. Nemesi var. Köpürcüğü çıkyandır. Habarımız bolsun. Hep de bir gödegim şey maçal katar bilin. Maçal kalap biliyanadı. Bugün men nisip bolsa öydakiler hemmemi bile karavan bilen Nevşehir'e gel. Kapadokya inşallah. Nisip bolsa bugün yaman üyüt göşük adet değil. Vapşe üyüt göşük videolar paylaşan sizler men story'amı sıptırma. Atı videolar paylaşacağım. Hemişe arzum düş karavanı minip görmek. Bir kere mini giyir gördüm. İçine de aylanıp görmek. Çünkü karavan bilen durup ovadan yerlerde videolar, suratlar, karavanın içim 2 komnatmışım. Ön Kapadokya'ya gidip gördüm elbette yani karavan bilen gitmek başka duygu ve men giden vaktim yağış kar katın emedi şu vat günlük güneşlimişim nesibemizden artık kimin nesibesi bilemem karar şuna gidiyorum için begeniyen bir hili men tanıyanlar men insan kupuluma çeni var o da ettiyen aylanman gitmen o var yani o dünyada keyif alanlarım gezmek, aylanmak, tezatlar görmek, karar nesip olsa size o videoları getirip durur. İnşallah. Karar solar yalak. Paylaşıp durur nesip olsa saçım yoğdum. Soğuk düştüm tayalar. Akılma otayda neme ama tonik zat anırda koydum da dün kadar atlanma kılım. Önkü edek ozat etmedim, şarada minmedim. Heme qımmatda doğrusunu aysak, hemem şu adam ardanlanak yönü hemem neme değil. Minemizde de ozat yoktu. Nemedir ol? Reis yoktu sebebi aytmayan ozat yağış qar bolan üçün uçurmayadılar şop ulu balonu. Qarad şoňa da minmek arzumdy. Şoňa minip görjek bahalarny, aterin bahasyny hemmede siz bilen paylaşar. Eger isteseňiz. Ýok istemde özüň gezeniňe seretdiýseňiz hem hiç ile paylaşmar nakylym. Her gün yüzüme ya sağın ya umuvalka bilen ýuwyan. Akşamlaryna ýuwyan umuvalka bilen ýöne. Ondan soň tonik bilen hukman süpürýän gördüňiz boýnuňyz bilen. Soňra siwirtka çalmaly, duraýar gözaltymy çalaýyn, onuň siwirtka çalmaly. Gözalty serumy hukman çalaň. Onuň soň siwirtka çalmaly. Ana. Şey diýär. Seredin. Gözüňiň aşağı hidiller edýän. Ana. Türkmenistana inne var ya Türkiye yöne yakinun Türkiye'de var yakinun Türkmenistan'ın bir hepte var yani hep orada gözaltı serumlanmaz yaman gomi qarada kim Kapadokya'da gezen yerleri bolsa yeden yerleri bolsa maňa ýatdan akylym tebebi olat näme durňady belki men gitmedik yerler maňa tebebim diýene öňküde gar ýaş bolup unýa wagdy aýlanyp bilmedik. Şu sebepten siz bilýäniňiz ba bolsa küýgeden aharlar var onu bilýän. Ine siwirtka çalýaňyz gaýlar. Siwirtkan çalym ine güneş gara krem sana dönen. Alaň şun 200 manat bahasy var. 64'lük 60 98 88 gülälega da jaňa dip alyp bilýäňiz. Gülälega suraşyn bolsa giýje de gaýra silip getirip berer diýsen getirip berer ol. Özünkini getirer bolyn getirer. Şoçyan kınamlar arkaynayla verin. 64, 60, 98, 88 ya da 61'lik 83, 83, 87 işe canı bilýän. Boynuňa da hukman çalyň. Şey çalýaňyz masajdan çalan soňra güneş krem çalýaňyz şakalat. Güneş krem Türkmenistan'a şu sıfatdadır gaýlar. Görkedeýin geçme. Şurdur Türkdäki budur.
Bileğinde sebeplerini. Ana eşiklerimi tayarlayaz. Ben dine sportif gallım. Sportif gallık. Yengilcek sebebi kıyın bolýar sportifka bolmasa gara häzir. Yaman kösen ýanyna men özüm öz ýagdaýym bilen şoň üçin häzir spagemde sportifka gitjek. Hawa, alkydamda sportifka gitjek näsip bolsa. Alkydam bolsa. Baramara nemene malayni bolýar. Ýadymdan çykdy. Haçına da derman. De oğlum ka. Doxuyum. Hani? De oğlum mu? Berke kendi. Batını da deyip korkadayı çıktım olayım. Ziyani yok. De olsa da ziyani yok. Lağay. Karoçi, haşlamını alya, saçımı elbette yuyaz. Yumasağım alya, şaçara köp geliyor. Ben saçım kırlı olsa da settim diyeler. Arkayın düğüplerine sepyan. Bir hilce yakımsızca iyisi var, yöne qalar öğütmen. Asla qalana. Ondan düğün bana tədə bir daha doğraymış. Sayın, iki sayın deydi. İki sayın deydi. Seyrek olan yerlerine tabi elbette. Miniğine yinkana deydi. Sepyana deydi. Fabrikan eyesi. Çünkü üretici, biz fasoncu bilyanız. Ne diyecek olanda adım? %90% garantiyada berýänler gaýlar. Arkaýynja alyp bilýän. İr ýanyndan saçyňyz ýagly bolsun, gowru bolsun, tapagy ýok. Şular ýaly aýmele keratin sütümüz bar. Bu peýdalaryna ýyzyna ýazyp dur bolyn, diýjek bolýanda adam ýypçy näçe adam alyp gitýär. Eýem ýankyşy biberýän suwun ýypy gitdi menden. Eýem uçdy şoňa 5 minutda uçýar ýypy. Mun iyisi gorşağı valya. Bu da saçlarının düğüne de arkaya tepip bilýän. Öyle ifesice ana. Bahasyny bilemok. Bahasyny Türkmenistandan sonra bilip bilýän. 64'lük 60-98 ya da 61'lik 80-87 can etseňiz bahasyny eşdersiňiz. Ana. Kiziletdir ya. Şu ikisi derman. Bular saçyňyzy sürýär, bu da keratin düzleştiriyor, saçınızın yağını alıyor, kesmeğini alıyor, hiç mi verdi de peydali. Arkayın haberleşip bilýän adaylar. Aharım eyleyara şu at niyerim valla. Bulan yüpürün üstüne odun koyar ya, lele ay. Dün bir nimetli kiralık vay. Kiraladık bir karavan. Bolya yetiştik, gülüyalaktı vay. Ana. Men niye yabancı olsan beri bilemek deydim ana. Niyeme tapağdı var on deydim, biz deydim. Öňe maşin şeyini kiralap berdim. Yok yabancı olsan beri bilemek diyor. 2 saat var şu adını başka yerden nemettim. O tapılmadı. Şu adını bir yerin nemettik. Kadıköy'de ken yerleri. İnşallah dile gidin häzir gitsem, gürleşsem, arayıp gaýtsam onun yola düşüvermeli. Nememiş yabancı olan için. Uy tuşum soraýan, nasyonal ýanyna gitme. Asyl näme tuş çalsam, kirpik uzyna kılım. O da dedi, garat soraýarlar, yola düşmediňiz mintek diýenlere. Şeýle ýagdaý boldy şu wagt. Iň soňky momentde. Diýip geýinlik, keypimizi gaçyramyk. Häzir täze karawana tarap yola düşýär. Aýmelik spreyim sepýär. Ondan soň çykýar. Näsip bolsa. O olmasa oracağını. Akarım illa yabancı bolsanız ber bilemek diýeydi. Uy mahara. Nirem şeýle ýaman bolup gitdi diýerim. Saatçygynda kan olayın. Ya dakmaýam. Daksamam bolar, dakmasamam bolar. Barlay dakmaýyn nasa adam. O da neme maňa. Alaňyz şunu. 150 manattan manat bilýändiňe
ve hemme görnüşler Türkmenistan'dan ba berde azarlı gowy yok, pasti yok. Şoň üçin arkayın alın. Ana belli karavan görýärsiň häzir bahasyn zadyny alalaşsak nesip bolsa şunu tutýas. Nesip bolsa. Ana alayda. Bu su. Benzin mi? Benzin bu güzel. Bu güzel. Tatlı. Benzinli zaten. Hayar dämi gaýdylar? Dabaýçy. Gidýäs melokkan. Tamam, o jewriýa goýýas. Ha. Ince de hayırlı uğurlu olsun. İşe başladı. Bugün goýerek başladı. Ýalňyza sağollaşdyk gitdi. Nesip bolsa o zada wagtna çykanda gelip paýlaşar. Ýoluna üçin akıtmadan diýip sorasaňyz öňünden aýdaýyn dokument ýagdaýy yeterli däl bolan üçin ýollar riskawat etmäliyip genejäni alkytmadyk ýol bilen öz maşinym bilen giden bolsam mesele bolmazdy. Uy mesele bolmazdy da mesele bolardy. Täze ýoluň ýagdaýyny sorap iýdedip iki maşin bolup gidýänimiz üçin karavan bilen iýdiňe gidýänimiz üçin mesele bolardy. Onan boş berin. İş yeri çağırıp doğurdu, goýerek işe başladı, habar bereýin. Şonam aýdaýyn, deme gaýdym. Hadi gidelim anne, boşlukdan çykalım. Özümden alanýaly begenlik şu at karavany köprak wiza düşür diýip berer. Maksadym şola kılym. Maksadym köprak wiza düşürmek şeýlerde. Nesip bolsa kılym hökman gowy wizalar, rolikler, owadan ýerler nesip bolsa düşürür. Onuň men 5 günlük aldım. Sebäbi näme 5 gün aldım? Arkayınca gidip gelip başka yerlere aylanyp karavana nemeler ýalak, dinjalar ýalak, arkayın hemme yerlere gider ýalak diýip 5 günlük aldyk. Onuň gaýtşyn intagdyň Kapadokya'da, gaýtşyn hem gowy yerlerde, owadan yerlerde nemetjek. Gezdireriz. Netip bolsa şolar ýalak. Ýöne men ýoklugym bildirtmäň işte bolun hökman. Birden sehra ýoktup barmanlar maňskitga dowam etýär şo bir ýüklerim gelip